sözün kudretine uydum täzeden. Aperin, ne ajab dilli bir kitap. Her setri qaravaşym sämider, yürekde barmy, billi bir kitap. Beyhuş boldum her harpynyň sazyna, okuyo geldim özüme. Bak ışkın lowlap duran közüne, bütün durkum bilen sallı bir kitap. Gözlüm tüm içinden çıkana döndü. Dünyamda yıllarım çakana döndü. Teşne köngül teren akara inni, göýä meni, menden allı bir kitap. Hassa göwni bir pursatda seýikler, manysyny tirip bilmek beýik kär. Bar bolsa Hudaýdan başga da bir ýar, ýalňyz şonuň özü eken bir kitap. Şol kitap